Assalamu alaikum hurmatly vatandaşlar. Şu gün hepdenin şenbe günü 3. may 2025 yıl. Men şu videonu ýolda durup video yapmaly boldum. Türkmen kontentde şu günler yaman uly diskussiýa gidip dur. O diskussiýada dürli ýa-ni pikirler aýlanyşyp dur. Türkmenistanyň simwolunyň üstünde. Men şu zatlary bir ýene sizinle gürleşek bolýan. Hormatly iýleşler, ine siziň bilişiňiz ýaly biz arkadagy serdar, arkadaga garşy güreşýär. Bütün demokratik opozisiýa, bütün beýlek opozisiýa şol Türkmenistanyňky bolan diktator rejime garşy güreşýär. Şu güreşde biz her hili instrumentlary ulanýar. Masal üçin mass mediany, masal üçin protestlary, masal üçin yerlerde aksiýa, protest, mitingler ulanýar. Garat hemme zatlar ulanýar. Ine şonuň üçin biz hem 4 ýylda köp ýol geçdik. Şu 4 ýylda geçen ýolumyz hem köp zatlary üýtgetdi. Hakykatdan biz diktatorlyň şekillerini gowy beýan edip bildik halkymyza. Olaryň ýanky edýän işlerini, olaryň alyp barýan siýasatyny, olar Türkmenistan nire getirjegini, näçe biz görüşmeli, näçe biz azat bolmaly, näçe biz gulçulukda. Anaň 2020-nji ýyl şelli, ýani biz çykyş etmäkek halkymyz anyk düşünen okdy. Biz gulçulukdamy, ýa-parahat asmanymyz ba, biz ýanky iň baý döwletde ýaşap, arkyny ýaşaýatmy? Şu zatlar düşünen okdylar. Hemme aktivistler bolup soňky 4 ýylda biz uly işler etdik. Biz halkymyza zulüm näme, zalim näme, diktatorlar näme, şu diktatorlar dämi, Türkmenistan şuny nähir geldi, şonuň syýasy taryhyny köp zatlar düşündirdik size. Olar aktivistler her çykyşlaryna kiçik detallar bilen, uly detallar bilen, uly taryhlar bilen, uly ýanky wakalar bilen size düşündirdiler. Köp wakalar geçdi. Şu 4 ýylda geçen wakalarda Türkmen rejiminiň halka bolan reaksiýasy anyk boldy. Biz şonu gowy ýanky şekilini size beýan etdirdik. Ol nähir? Ol halka gulýalam sebeden. Şul diktator rejimi Atalogul, Serdar ve Gurban Berdimuhammedow öz halkyna ýanky adam ýaly sebeden ok. İtçede, pişikçede, eşekçede, atçede gören ok. Öz atlaryna, itlerine, ýani köşkler goýýar her vilayatda, ipodromlar goýýar, aýlawlar goýýar, şo ýerde ýanky bayramlar geçirýär, muňa atlar padarky berýär, o padarky atlary gyzyldan, çaýlan atlary dakýar, gyzyldan edilen şekiller goýýar Türkmenistanyň ýanky atlara ýöne biziň halkymyz şol bir 91-nji ýyldan bäri Sowet Soýuzyna ýaly jaýlarda, köçelerde we şol şertlerde ýaşaýar. Biziň baýlygymyz şol soňky 33 ýylda, 34 ýylda men hasap etdim 250 milliarddan gowrak Türkmenistanyň puly geldi. Nirde şu pullar? Şammy, Pammy, Hacı Pacı, Nazar Çüýrük, Gurbangul Çüýrük, Serdar Çüýrük, Ogul Cemal Atabaýewa Çüýrük şolar gadan gitdi. Milliarder boldular. Biz näme bolduk? Biz daşyna gidip gulçuluk, Türkmenistanyň gulçulugundan çykyp daşyna gulçulugy gitdik. Ine şul agyr günler diňe, menne, senne, onna däl, bütün Türkmen halkyna. Hawa rejimiň ýanyna bir 10% ýallaklar, ýanky aýdymçylar zatlar, ýallaklar zat. Ol hemme döwletlerde bar, hezletmiýorlar. Çykyş edip ýanky bir aýyan diýen zatlary halkyň isleglerine garşy bolup dur. Olar ünsürmädi. Olar hemme döwletlerde de bar. Ýallaklar hemme döwletlerde bar, diňe Türkmenistanyň. Ýöne men diýjek bolýan adam Türkmenistanyň esasy meşgul 80-90% meşgul inni düşdi. Türkmenistana täze ýol berek. Şu 34 ýylda geçen ýolumyz näde boldy? Şu ýol näme getirdi? Türkmen maşyaly bir haramzanany baý etdi, bütün dünýäde belli bir adam etdi. Türkmen halky ýanky hiç ýerde çykmady. Türkmenistan, Türkmen maşy. Şäherine çeldi, öz şäherini bellidi. Ondan muny öldürüp başga bir kezzap berdi. Gurban kezzap ýaly. Olam ýene de özüni nime goýup arkada adyny alyp ýanky öz şäherini gurup otyr, arkadaş şäherini.
Olam dünya belli oldu. Yine bizim halkımızın yankı adam yok, şohra adam yok, onun yankı ruham yok, hiç adam yok. Yine ünferim olsam o daşarı ötte bizi kovulayalar. Inni dine bizim polisiyamız, bizim emhememiz, bizim pasolsamız, bizim konsolumuz değil de onun naşarı daşırdın polisleri, FSB'leri, yani migrasyon grupları bizi kovuluyor. Ne yapayım? Dokumentlarımız düzükte. Ne yapayım düzükte? Bizim günahımız yok. Bizim konsolsa, pasolsa düzeden yok. Ne yapayım düzeden yok? Gurbanlığın siyarda şu Türkmenleri daşında köp olmasın azatlıktan demalıp kelleleri ütkämesin deyip içine salmalı deyip yankı içine salıp yine de bizi kontrol edip korkutup yine saklattı. Öň men aýtdym. Türkmenin 60%'ını türme sokup çıkardılar, yürüyte gözler korkar ýaly. Şondan çıkanan beýleki Türkmenler görüňler ýa, ay bulaşmaň o, ondan türmede ýaşar ýalylar deyip yine bir korku dördü. Bunu bize korkudan başka da dörtmedi. Nämämiz asuda, nämämiz parahat. Şul asuda parahatçylykda gulçulukda etdiler. Ine şu zatlar gözüňe tutup bir adam Çin'nin yan gaýrysy ýetip, Çin'nin yan görüşüň aňarsyna baryp indi hiç ýol tapman bir öz nasıl öldürýär. Bir öz maýyp edýär, bir öz etażyny ýa, bir özi ýanky terk edip Türkmenistana gitmeli bolýar. Beýlekisi maşgalasyny ýygnap şu Türkmenistan gerek men türkmen bolma ökünýän diýip gitmeli bolýar. Beýleki bir adam gidip ana Warşawada pasportyny ýyrtýar. Maňa Türkmenistan gerekkä, özüňizi alın. Men Türkmenistan bu tordy diýip. Beýle kalıp ýanky baýdagy diýip bilýär. Beýleki bir aýal maşgala gelip men dinimden çykjak diýär. Şu zatlar açyk eferde bolupdy. Men hiç kim günahkarlamak, men hiç kime ýan kritik edemek, men ýöne diýjek bolýan adam, biz şuna geldik. Indi şu dışına gitse, biz grajdan uruşuna barýas. Men şoň üçin şul çykyşymy diňe Türkmen halkyna däl, Türkmen halkyndan saýlanan kezzaplar hökümetde işleyen adamy gaýdýan. Türkmen halkyndan saýlanan çüýlük tohmaýdýan. Siz o bizi hakyky bir grajdan uruşuna eltýäňiz. Grajdan uruş başlasa birinji bilen siz ýok edenler. Biz gan dökmejek bolup hemme zat sabırsyzlyk garaşdyk bolýyn. Häzir şeýle bir gan dokular bolan, onu saklap bolmaz. Kim şo güne eltýär? Opozisiýa däl. Kim şo güne eltýär? Şul iki san atal ogul. Ine men size bir mysal aýdyn. Dünküde Serdar Berdimuhammedow awaza diň almany çek bolsa kakasy alkyt ýanyndaky hemme ministrler alkyt bu adaşga dämesin diýip. Bunu zalojnik edip şul ministrin hemmesini akydya awaza. Nämemiş? Ay ýanky onuň bir mereketini taýýarlamaly çäretini şoňa siz gerek diýip. Kim gerek oňa? Hiç kim gerek gal oňa. Özü ise de bolýar ýanyna kömekçiler bilen. Ýanyna gatyrsy emhemiň başlygyna alkyp bilýär. Yok bu hemmesini alıp gidýär, şo ýerde kontrol edýär. Ýagny şo ýerde öz köşkünde ýaşaýar. Türkmen başly Krasnovodskda bu gapdallarda öňki Polimex'in guran etażalaryna ministrler goýup, onam passuşka goýup diňleýär şular. Näme? Opozisiýa bilen habarlaşýar. Opozisiýa ministrler opozisiýa pul berýär, şoň üçin opozisiýa görüşýär. Şeýle pikir edýär, şeýle bu gorkýarlar. Indi her gedek bir ýere gitse hökümet zalojnik edip hökümet alyp gidýär. Siz kadrlary görürsüňiz TikTok'da, WhatsApp programmasyna. Gideni hemmesini alyp gidýär. Stroy edip öýde ýürýär, sagaplarna Irakda da Raşid Merýedow birinji ýatda, ikinji ýatda ol Gulmanowa mejlisiň başlygy we beýlekler ýürýär. Hatda şul adamlar, şo ýanky ýürýän adamlar deň bir hatarda ýöremeli adamlar. Mejlisiň başlygy prezidentlerinden, prezidentin ulzady ýok. Bular ýerine ýetirjek höküminiň ýanky ýolbaşçysy bulam, kanun çykarjak höküminiň ýolbaşçysy. Kanun çykarjak höküminiň ýolbaşçysy prezidentden ýokarydyr. Her wagt hemme döwletde. Oraya zat ýok. Lüboy prezidentiň kanuny mejlisiň başlygy ýatyryp bilýär. Bizde kanun var, bizde meclis var, bizde deputat var, bizde prezident var, bizde milli lider var. Bizde hiç zat ýok. Eger prezidentimiz bağ bolan bolsa, hana Belarusiýa 1000den goly studentler tutuldy. Basyp ýatylar. Näçip giýranok, näçip opozisiýa gelip şol bilen habarlaşyp, şol kömek etmeli bolýar. Hana Saratowda, Kazanda, Rusiýada
Müňlerçe adamlar tutup ýanky Belgradda uradyp şöyle uruşa saljak bolýarlar. Hani biziň prezident, hani milli lider? Kep çekip berýär. Bul awada diňji almany iste kagaz aýdýar, ular amalk git. Men serdi bilemok. Men ara içmeli bolýan, ýanky piw içmeli bolýan, men trek çekmeli bolýan, tant etmeli bolýan. Men wagtym ýok ular serdi. Akyt hökümediňi diýip. Bular bolmasa adaşga diýär biz diýip. Inni her bir ministrden Serdar Berdimuhamedov korkýar. Bir ýerde ýygynaga Türkmen maşyna 10 munda giýjagasa jaňy diýär. Niýe desem gel diýip. Şeýle korkýar. Bir 10 minut ýanky gelmese şol üýüş meni agdarar diýip korkýar. Diýmek bular inni diňe halkyna däl, ýanynaky saýlawyny eginleşlerine ynanmak. Men şonu diýjek bolýam. Häzir hemme zat taýar. Hemme şertler taýar. Şol ikran atalygy tutup etmeli. Kim böwet bolup dur? MHM, polis. Başga böwet bolan ýok. Halk alýar şolary. Egerde MHM, polis şu düşüne gitse, Alişeri, Abdullahny, onu muny areset gitse, ona gраждан uşuna barýar. Näçe? Opozisiýa näme bolsa-da kynçylyklar aýdyp, zat edip, adamlaryň içindäki stresini ýuwaşa diýär. Ýagny çykar diýär. Ýagny şular näme bolsa-da meň agdymdan, oň agdymdan bir zat eşitseler, ýanky bir adalatly eşitseler, şul adalatlyk şeýle bolmaz, umuman olaň stres çykýar. Bolmasa içine alıp hersi avtomat bıçak alıp gidip bular öldürürler. Bir demokratik opozisiýa şu çalışmalar kanun ýolla, gan döküşükdi, bilece, agdy biýirje, hökümet bilen, döwlet bilen, halk bilen şonu geçirelip biz hereket edýär. Ýöne öýdýä atalogul gidip Serdar sowda kontraktyna gol çekýärde. O ýerde öz gражданlaryň sowda kontraktyna çalışyp gelýär Erdogan bilen. Şondan Alişeri, Abdullahny aldylar. Şu ýalda atlar bolany hökman bir baýdagyny ýakar, baýdagy depkiler, beýlek pasport nirtar, beýlek men diňden çykjak diýer. Olar näme beýdýärler? Bu tupigy geldiler, ýanky nälaşlykdan bir netije geldiler. Muňam belan körügi Serdar Gurban Berdimuhamedov. Inanyň Nuriň baýdak depkilerine men gaty garşy. Meni ýanky batlanýaly. Ýöne düşünýär oňam ýagdaýyny. Ýyllap daşyna görüşüp şu güne gelip ýanky şol eginleşlerini alyp gidip oturanyna oň çykarýan gahary. Oňa da düşünýär. Ýöne ine şol opozisiýa bir kanun esatyna gider ýaly biz bileşmeli, agyrleşmeli. Bolmasa biz gраждан uruşuna bararys. Ol baýdagy depkiler, ol pasport nitar, o diňden çykar, bul öňü terk edip ýanky nemetni watany terk edip gider, ol öňü atar, ol öňü etajdan atar. Bul gidip hökümet partlar, bul ýene bir zady biz şoňa barýar. Ananyň durmuş rediniýalylar. Egerde bir tarapa MHM bilen polis halk kızıp çekse, ahir şu yırtılıp bu tarafa ýanky MHM polislary ýene plotka uranýar diýär. Ine biz şondan gorkýar. Şo bolmasyn diýär. Şoň üçin men MHM polis işgärlerini bilenýän. Gompor gürrüp ýöremän. Halk bir galaýsa tekizlik diýerse, maşalaňy bilen. Inanyň, halkyň sany milyonlarça. Bir gün biz karar alsak içine girmeli diýsek, 2 milyon içine girýär. Durulmasyň. Türkmenistan reformalara garaşýar. Reformalar eýýäm 10-15 ýyl mundan başlamaly. Şolar başlamady. Şuňky günne Türkmenistanda reforma bolmasa Türkmenistan ümüden ok. Atalogul batyrdylar Türkmenistan, katastrofada bankrot. Pullary ýok. Bar alınýan, bar getirilýän Türkmenistanda kardyna, bar gurulýan zatlar kardyna. Kim onu vermeli? Yine biz vermeli. Yine biz şonu ýanky şular gider, öler gaçar gider. Yine biz şonu ýanky düzeltmeli. Yine biz Türkmenistandy düzeltmeli. Şonuň üçin men diýjek bolýan adam. Hormatly iýleşler. Siz MHM bol, polis bol, minister bol, vice-premier bol, ataly bol, ogul bol, ýanky halk bol, hökümetde bir ýöneki işte bol, çopon bol. Biz şunu etmesek biziň alajymyz ýok. Ananyň döwlet boljak bolsak, halk boljak bolsak, beýleki
sivilizasyon döwletleriniň arasyna özümizi girdirjek bolsak biz şundan geçmeli. Birinji, biz Gurbanly bilen Serdar Berdimuhamedowlary tutsak etmeli. Hemme çüýrük tohumy tutsak edip şulara çäre bermeli. Onsoň biz açyk saýlawlara geçirmeli. Hemme dünýäde şu gurama bolsa gelsin. O Rossiýa bilen Gazakystan gerek. Olar diňe falsifasiýa diýär. Hemme dünýäde şu kim gelýän bolsa gelsin. Tasdiklasın. Her kant ýanky izbiratsyň участкада halkym otursun seretsin. Falsifikatsiýa bolaýmasyn. Şeýdip biz bütün dünýäde açyk saýlaw geçirip biz prezidentimizi, mejlisimizi, parlamentimizi, suwutlarymyzy, prokuraturany hemmesini saýladyk. Inne seredin. Sizin soruňyz bolsa alyň serdin. Ine hemme dokumentler diýip biz görkezip şeýle saýlamasak Türkmenistana hiç kim kanun döwlet, korrupsiýa döwlet däl. Şuna investisiýa da gelmez. Muňa ünsem bermezler. Şol garaz bütün dünýäň iň bir gyrasyna musurny reytingde oturur. Men diýjek bolýan zadym, gepin tümekleri, hormatly watandaşlar, biparway bolmaň. Gelin aktiv bolaýyň-da şuny bir aýa alman düzedelim. Ine Gurbanlyk bayramy ýetip gelip otyr. Her 5-nji meçitler barmaly. Her 5-nji günden başlap indi biz meçitlere barıp bir taýýarlyk görmeli Gurbanlyk bayrama. Ol bir, ol günnük etmeli işmen. Inni iň wajyb iş näme? Alisher Sahatov, Abdullah Urusov tutuldy. Hemme pul geçenlere men köp taňry gatnaýan. Bize pul azajyk ýetenok. Kyn görmän özüňiziň maddi kömegiňizi berin. Maddi kömek berjek bolsaňyz $1 bolýar, $2 bolýar, $3 bolýar, $5 bolýar. Hökman müňläp ýüzläp geçirmeliler. Şu videoň aşagyna şuň soňrak edil häzir goýup bilmän, men ýörüýte ibanlar goýan we Alisher Sahatowyň aýalynyň ýanky familiýasy adyny goýan. Şoň ad familiýasyny tutup siz iýerip bilýäňiz. We gerek bolsa özüne jaňyt bilýäňiz. Kimde kim özüne jaňyt golu kömegini etjek bolsa, men bilen habarlaşyp biler, men telefonuny bereýin. Jaňydyň gollan. Şuň deportasyon lagerinde bizim 2 oglanymyz otyr, olar sizin kömegiňize mätäç. Olar 4 ýyllap görüşdiler. Olar pikir etmediler şuňa bolarlar we halk ýanky aktiv bolup kömek etme diýip olar pikir eden oklar. Olar her wagt umydy sezdi. Biz birimizden umyt gaçyrmaly. Biz diňe öňe gitmeli. Egerde biz öz bagtly watanymyzda asgudy parahat, güýçli, üsyan watanyna ýaşajak bolsak biz gymylnamaly. Murat Urbanov gelmem hiç adet bilmez, Talibem gelip hiç adet bilmez, Nurjan apa da gelip hiç adet bilmez, Düýejem gelip hiç adet bilmez. Biz barymyz agzir bolup etmesek. Döwleti bir adam östürip bilmez, biz onu gördük. Niyaz diýen bir harandada et gördü bolyn, edilmän özüni östürdi. Öz şäherini gurdy, öz ejetiniň kakadyny, dogunyň atlaryny hemme ýaratdy. Öz ýanky pametini goýdy, şekilini goýdy, güne wagt zat edip 4-5 müňden goly ýanky şekilleri, portretleri diňe aşgabatdy goýdy. Nämetde özüni bütün dünýä belletdi de özü üçin ýanky döwleti gurdy. Bizim döwletimiz gurulmady. Birinji döwleti Türkmen Respublikasyny Gaýyp Satabaýew gurdy. İkinci Türkmen Respublikasyny Türkmen başı diýen Niyaz gurdy. Gurbanly ýöne şonu aldy. Elinden aldy. Bizin 3-nji Respublika Halkyň Respublikasyny gurmaly. Ine şoň üçin tijenmeli. Pikir etmeň, ay bular beýle, bular hiç zat bolmaýar. Hiç zat bolmaýar, hiç zat etmesen. Bizim halkymyzyň 1% gymyllasa hemme zat bolýar. Hemmeler ýol açylýar. Deňlik bolýar. Kredit al, hökümet garantiya bolar. Yer al, potrot al, näme gerek bolsa hökümet durur ýygyňyzda. Hökümet size ýöne talaman diňe kömekler eder. Polis, MHM haklaryňyzy gorar. Hemme zat bolmaly ýaly bolar. Ine şoň üçin men haýyş edýän Alisher Sahatov, Abdullah Urusov daglara kömek etmeli. Aktivistlara. Olar dewlete halk hereketine degişinde ýeri ýok. Olar aktivistler, građan aktivistler, bloger, građan aktivistleri sizin haklaryňyz boýunça köp çykyşlar etdiler. Ýalňyşdylar, dogry ýolu ýördüler, ýönet gelip gahrmançylykly çykyş etdiler. Inne rejim şolary alyp akydyp sizi gorkuzjak bolýar. Ine biz alyp bilýäsiz. Allahyň beren ömrü bar.
gorkup ýörsek gorkuwam ölüp gidersiň. Şoň üçin mert boluň, bir-ekbiňize kömek ediň, agzyr boluň. Hoşsam boluň, indik gepleşip görüşelim.